Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 18-nji marty hepdeniň anyny uny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ýewropa Birleşiginiň we Türkiýanyň liderleriniň Brüsselde geçiren maslahatynda Türkiýe migrantlaryň Gretsiýa aşmagynyň öňüni alsa oňa mali hem syýasy egilşik etmek barada ulalaşyldy. Wir werden hier sicherlich noch intensive Beratungen haben. Demirgazy Owanistan'da etnik türkmenleri söwüşüji toparlara garşy görüşýärler. Aslında takıtık bolkalı günde hudan günleri takıtıklarla üstünde. Balkan vilayetinde Amerikan dollarynyň gara badardaky bahasynyň paýtagty garanda ýokary dogaýdylýar. Mesela paýtagty 4 manat 60 tenge satylýan bir dollar, bäri 4 manat 70, 4 manat 80 tenge aralygynda. Şuň biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Ortiýat häkimetleriniň Ortiýatyň anneksiýadan Ukrainanyň Krim ýarymadasyna güýçli gorky klimatyny döredýänligini aýdýar. New Yorkda ýerleşen guramanyň 18-nji martda çap eden hatabatynda Ortiýatyň 2014-nji ýylyň mart aýynda Krimi anneksiýa etmeginden soň Krimde söz azatlygynyň birleşmek we media azatlyklarynyň çürtketik çäklendirilenligini belledi. Şeýle Human Rights Watch Yarım adanyň Ortiýatçy häkimetleriniň Ortiýatyň okupasiýasyna garşy çykyş eden etnik adlygy bolan Krim tatarlaryny kemsidenligini, gorkudanlygyny we kanuny edenetlikli ulanmak ýaly hereketleri amala aşyranlygyny belledi. Ýewropa Birleşiginiň daşary syýasat boýunça müdiri Federica Mogherini 18-nji martdan çykyşynda 28 agzaly birleşigiň Ortiýatyň Ukrainanyň Krim ýarymadasyny anneksiýa edenligi baradaky pozisiýasyny ýene-de gaýtardy. Kırgızstanyň resmiýetleri Kırgız raýatlarynyň Özbegistana barmagynyň adyndan iki barly geçiş nokodunda bir taraplan ýatyrylandygyny aýdýarlar. Döwlet herket gullugynyň resmiýetleriniň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä 18-nji martda özbek häkimetleri onlarça harbiýetini, harby tehnikasyny we iki harby ýük ulagyny umumy herketiň dawaly ýerinde Alabuka etrafynda ýerleşdiripdir. Kırgız resmiýetleri muňa jogap hökmünde özbek raýatlarynyň serhetdäki 3 geçiş nokodundan geçmegini toktadypdyr we Özbegistanyň serhet resmiýetleri bilen gepleşikleri başlapdyr. Özbegistanyň Kırgızstandaky soğuk eksklawynyň ýaşaýjylary bu territoriýa girmegin hem bes edilenligini Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdylar. Ýewropa Birleşiginiň liderleri we Türkiýe migrant krizisinden çykarlyga tapmak üçin 18-nji martda Brüsselde maslahat geçirdiler. Günüň dowamında geçirilen maslahatyň netijesinde Ýewropa Birleşiginiň liderleri Türkiýe migrantlaryň Gretsiýa aşmagynyň öňüni alsa oňa mali we syýasy egilşik etmek barada ulalaşyldy. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu Ýewropa Birleşigi bilen bütewi pikire gelmegiň mümkindigine özüniň umytly garaýanlygyny aýtdy. Emma Davutoglu Ankaranyň Ýewropa barýan migrantlaryň hakyny gowşatmak boýunça teklibiniň sowdalaşmak däldi insanperwer meselesidigini Ýewropa Birleşiginiň liderlerine aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň liderleri Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Donald Tuska Egey deňziniň üstünden Gretsiýa aşan ähli migrantlary ýygyna gaýtarmak barada Türkiýe bilen ulalaşyk baglaşmagy ygtyýar berdiler. Ýewropa Birleşigi öz tarapyndan seriýaly bozgunlary göne Türkiýanyň özünden kabul etmegi we olaryň bozgunlary ýerleşdirmek üçin 6 milyard euro sarp etmegi üstesine Türkiýanyň Ýewropa Birleşigine agza bolmagy işini tizleşdirmegi wada berdi. Gretsiýadan ýygyna gaýtarylan her bir migrant üçin Ýewropa Birleşigi Türkiýeden bir seriýaly bozguny kabul eder. Kabul ediljek jemi 72 000 adam Ýewropa ýurtlarynda ýerleşdiriler. Islamçy söwüşüji topar Hizbi Islami Owan hökümeti bilen parahatçylyk ugrundaky gepleşiklere başlady. Meýdan komandiri Gulbuddin Hekmatýaryň ýolbaşçylygyndaky toparyň wekilleri Owganistanda parahatçylyk ugrundaky prosesi gözegçilik edýän parahatçylyk ugrundaky geňeşiň agzalarynyň kabulda geçiren konferensiýasynda peýda boldy. Hizbi Islami toparyň delegasiýasynyň ýolbaşçysy Karim Amin öz hoşniýetliliginden hökümet güýçlerine garşy töweşýän beýleki topar
dogrularyň hem görüldi almagyna we parahatçylyk prosesine goşulmagyna umyt bildirdi. Awganistanyň Taliban guramasy bilen güýçli bolmadyk ýaranlykdaky Hizbi Islami toparynyň töweşijileriniň Awganistanyň gündogurunda aktiv hereket edýänligi aýdylýar. Human Rights Watch guramasy Birleşen Ştatlaryň geçen ýylda Awgan keselhanalaryny bombalap adam pedali çäreleri gatnaşan ofitserlere berilen cezasyny berki ýazgyrdy. Birleşen Ştatlaryň harbiýleri Awganistanyň Demirgazyk welaýaty Gunduzda serketsiz lukmanlar guramasynyň keselhanasyny bombalamak bilen goýberen ýalňyşlygy üçin azyndan 10 ýetkeri jogapkärçiligi çekdi. Şol hüjümde 42 adam wepat bolupdy, emma etkerleri jogapkärçiligi çekmek çäresi tutsaglygy ýa-da jenaýat işiniň gozgalmagy ýaly jezalary göz öňünde tutmaýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ýewropa Birleşiginiň liderleri we Türkiýe migrant krizisinden çykalga tapmak üçin 18 martda Brüsselde maslahat geçirdiler. Günüň dowamında geçirilen maslahatyň netijesinde Ýewropa Birleşiginiň liderleri Türkiýe migrantlaryň Gretsiýa aşmagynyň öňüne alsa, oňa mali hem syýasy ýygylşyk etmek barada ulalaşyldy. Bu barada habarçymyz Aras Perwişiň berjek maglumatlaryny dinläli. Ýewropa Birleşiginiň liderleri migrant krizisiniň soňuna çykmak umydy bilen 18 martda Türkiýe Gresiýa gelýän migrantlaryň akymyny togtasa, ony maliýe we syýasy goldaw bilen üpsüretmek boýunça araşdyrylar. Brüsselde bir güne çeken maslahatdan soň liderler 18 martda Ankara bilen göz öňünde tutulýan araşygy jemlemek üçin Ýewropa Birleşiginiň baş gepleşikçisi Donald Tusk'a mandat berdiler. Bu araşyk boýunça Türkiýe Deňizinden aşyp Gresiýa gelýän migrantlary ýerine almaly. Ýewropa Birleşigi hem öz gedeginde Siriýaly bozgunlary göçgeni Türkiýeden alyp, ol ýerdäki bozgunlary ýerleşdirmegine kömek üçin Ankarany 6 milliard euro bilen üstün etmeli. Ol şeýle hem Türkiýanyň Birleşige agdalygy we Türk raýatlarynyň Birleşige agda ýurtlara wizasy safar etmek barada barýan gepleşikleri çaltandyrmaly. Resmiýetiň aýtmagyna görä Ýewropa Birleşigi Gresiýa gelýän başpena alyp bilmejek täze migrantlary ýerine Türkiýe'ye berer. Ýerine ýeberilen her bir migrantyň ewedini hem bir Siriýaly bozguny kabul eder. Sany 72 000 diýip çäklendirilen bu migrantlar Ýewropa ýurtlaryna paýlanar. Plany samitden 10 gün öň Türkiýanyň premier ministeri Ahmet Davudoglu bilen işläp diren Germaniýanyň kansleri Angela Merkel alalaşygy gotornukly amala aşyrmak aňsat bolmaz diýdi. Wir werden hier sicherlich noch intensive Beratungen haben. Bizim bu ýerde dartgynly çekişmelerimiziň boljakdygy belli. Biz Ýewropa Birleşigine agda döwletler bilen Türkiýe arasyndaky bähwitlerde deň agramlylygy tapmaly bolarys. Bu iş üçin ilki 28 döwletiň arasyndaky meýletinleri alyp umumy tutuma kawuşmaga seýlenşär. Meniň pikirimçe bu umumy tutum mümkin diýip Merkel aýtdy. Merkel'iň bu pikirine Fransiýanyň prezidenti François Hollande goşulýar. Nous sommes conscients qu'il faut apporter une réponse commune. Biz bu mesele bilelikde cevap verilmelidigini bilýäris. Fransiýa bilen Germaniýanyň arasynda agda birlik bolmasa, Ýewropa dinamikasyna güýç bolmaz. Biz jedelleşip bileris. Bu bir legitim zat. Ýöne umumy jogap üçin birleşmeli, ähli ýurtlary birleşdirmeli diýip Hollande aýtdy. 2015-nji ýylyň ýanwar aýyndan bäri 1 million migrant we bozgun Türkiýeden gaýyk bilen Gresiýa gelip Ýewropa Birleşigine girdi. Üstümizdäki ýyl hem 132 000 adam geldi. Gresiýanyň premier ministeri Alexis Tsipras 17 martda samite gelende jurnalistlere şeýlediydi. I'm looking forward for a credible agreement today. Men Türkiýeden Grek adalaryna gelip goýulýan bir kanun migrantlaryň akymyny azatmak ýa togtatmak üçin şuň bir anamdar alalaşyga şol bir wagtda hem bozgunlaryň Türkiýeden Ýewraziýa gelmegi üçin berk ýoluň döredilmegine garaşýar diýip Tsipras aýtdy. Tusk özüne berilen tapşyrygy ýerine ýetirmek üçin 18 martda Davudoglu bilen geçirilmeli gepleşikler planlaşdyrdy. Ýöne Türkiýanyň alalaşygyny kazanmak aňsatdyl. Davudoglu Brüssele gelýärkä özüniň Türkiýany migrantlaryň açyk tutulhanasyna ewirjek haýsy bir alalaşygy kabul etmejekdigini aýtdy. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz.
Adam hukuklaryny goraja Human Rights Watch huramaty Birleşen Ştatlaryň geçen ýylda owan ketelhanalaryny bombalap adam pedali çäreleri gatnaşan ofitserlerine berilen jazany berke ýazgyrdy. Birleşen Ştatlaryň harbiýleri Owganystanyň Demirgazyk welaýaty Gunduzda Serhatly Lukmanlar huramatynyň ketelhanasyny bombalamak bilen goýberen ýalňyşlygy üçin adından 10 ýetkeri jogapkärçiligi çekdi. Human Rights Watch huramatynyň tanqidine sebäp bolan ýagdaýlaryň jekmejeklerini kärdeşim Ýowşan Urwandan dinläli. Human Rights Watch guramaty Birleşen Ştatlaryň geçen ýyl Owgan hastahanasynyň bombalanmagyna dahil ofitserlere beren goşadyrnak üçin näk temmelerini berk tanqid etdi. Abbasanyň ýaraglyk güýçleri geçen ýyl Serhatly Lukmanlar uramasynyň Gunnuz welaýatyndaky hastahanasynyň bombalanmagyna we 42 adamyň öldürilmegine sebäp bolan ýalňyşlyk bilen bagly adından 10 eskere çäre gördi. Emma bu çäreler ne türme tutsaglygyna ne de jenaýat aýplamasyna baryp ýetdi. New York'ta yerleşen hukuk topar 18. Mart'ta çap eden beýanatynda bu ofitserleriň işleriniň jenaýat hökmüne deriňelmezliginiň adalatsyzlyk we pidalaryň maskaralanmagy bolanyny aýtdy. Bu hüjüm üçin jogapkärçilik çekýän ul derejeli ofitserleriň işiniň jenaýatçylyk nukdaýnalaryndan deriňelmezligi diňe Serhatly Lukmanlar uramasynyň hastahanasyna ýitirilen insan ömürlerine däl, eýsem Owganystanyny we başga ýerlerde kanunlaryň hökmüne urulan zarba boldy diýip beýanatda aýdylýar. Tertip tüzügüne çağırmak çäresi 2015-nji ýylyň 3-nji oktýabrynda bolan ýykgynçylykdan, ýagny Gunnuzdaky hastahanyň bombalanmagyndan we ol ýerdäki doktorlaryň we hastalaryň köpüsiniň öldürilmeginden soň geçirilen harby deriňegden soň görüldi. Men size bu hadise bilen ýakyndan baglanyşykly şahslaryň wezifelerinden çetleşdirilendigini we olary administrativ çäre görülendigini aýdyp biljek diýip Abbasanyň merkezi komanda uniýasynyň sözçüsü polkownik Patrick Ryder AFP habar gurulugyna aýtdy. Ol eskerleriň we ofitserleriň käbir käýin çatlaryny alyp wezife basganjagyna ösmek mümkinçiligini ýitiren bolsa beýlekleri wezifelerinden naslaşdyryldy. Ryder ol ofitserleriň bu hadisa baglanyşyk üçin ýolbaşçylyk wezifesinden aýrylandygyny aýtdy. Bu hadisa halkara tanqidine sebäp boldy we Fransuz lukmanlarynyň topar Gunnuzdaky hastahanalaryny hemiýeçilik ýapmaly boldylar. Ol hastahana bu sebäpde başga ýerden alyp bolmazak wajyp medisina hyzmatlaryny üpçün edýärdi. Saglyk sahawatlylygy bilen meşgullanýan Serhatly Lukmanlar uramasy bu hüjümi rahimsiz we gadaply diýip atlanyrdy hemde halkara deriňeginiň geçirilmegini talap etdi. Ol hüjüm Amerikan arsenalynyň iň arlyjy ýaraglarynyň biri Abbasanyň howa güýçleriniň ýörüýt operasiýalaryna ulanylýan AC-130 toparkaly amala aşyryldy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama bilkastan edilmedik. Amerikan harby geňeşçileriniň Gunnuzy şondan öňki aýlarda eýlen Talibanyň ýygnalmagy kömek görýän wagtynda bolan helakçylyk üçin ötünç sorady. Owgan resmiýetleriniň käbir ol hastahananyň Talibanyň ygtyýaryna bolanlygyny aýtdy, emma muňa delil görkezilmedi. Amerikan resmiýetleri AP habar gurulugyna özleriniň ýalňyşyň öňüne alyp bilmänliklerini ýogsam hastahananyň işgärlerinden bu hüjüm betetmek barada gaýta haýyş gelendigini boýun Abbasanyň ýaraglyk güýçleriniň geçiren deriňegi tamam boldy, emma onuň netijeleri çap edilmedi. Pentagon bu hüjüm barada öz taýýarlanan hasabatyny gelýän hepde çap etmeli. Kärdeşim Ýowşan Urwanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganystanda hökümet güýçleriniň ýaragly toparlara garşy görüşleri dowam edýärkä etnik türkmen toparlarynyň hem söwüşçilere garşy görüşýänligi barada maglumatlar gowşýar. Bu söwüşleriň jekmejeklerini Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulymradydan dinläli. Demirgazyk Owganystanyň Jowzjan welaýatynyň Paýdabat adly etrafynda jeňçiler bilen türkmen ýaraglylarynyň arasynda çatışyk boldy. Uruşda 2 jeňçi helak bolupdyr, 4 jeňçi yaralanypdyr. Erbeki adlı Türkmen ýaraglylarynyň komandiri Emir Allaberdiň Karýanyň aýtmagyna görä, jeňçiler onuň harby postlaryna günde ýaragly hüjüm edýär. Maksimum takıtık bol kaldı günde hudan günde takıtık var men üstünde. Jowzjan balyk şaýolunam jeňçiler kesýär. Awgan güýçleri ýoluň howpsuzlygyna öpçün edip bilmeýär. Komandiriň aýdyşyça ýoluň howpsuzlygynyň goragy üçin awgan harbiýleri ýerleşdirilipdir. Şoňa garamazdan talibanlar ýola çykyp ulaglary saklaýar, adamlary öldürýär. Ýolagçylaryň malemlerini talap alýar diýip Karya aýtdy.
Akçanın yolu barda giden neferlerin çalışıyor, devlet bakan kömek edecek kan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayetiniň 10 etrafy bar. Etraflarda jeňçilerin hereket edýänligi aýdylýar. Emir Allaberän Karýanyň aýdyşyna garanda Akjanyň 4 etrafynyň obalaryna jeňçiler iýeçilik edýär. Olar halkdan uşur zekat diýip pul toplap alýar. Hökümet güýçleri jeňçilerin öňüne alyp bilmeýär. Akçanyň tözürlüklerinde hemmesini taýyplar. Hemme talybyň elinde. Demirgazyk Awganystanyň Balyk vilayetiniň häkiminiň wezipesini ýerine ýetirji Ata Muhammed Nur vilayetin etraflarında İslam Döwleti adly toparyň militarylarynyň ýerleşendigini arada aýtdy. Taliban bilen Daişçilaryň Demirgazyk Awganystanda bilelikde hereket edýändigini ol ma'lum etdi. Demirgazyk Awganystanyň Serpil vilayetinde İslam Döwleti adly toparyň militarylarynyň bardygyny komandir Allaberän Karýa hem belläp geçdi. Akça etrafında talep savaşçılarının has güýçliligini komandir notady. Dağış Serpil mantykada var, Akçanyň örneğine talep katı köp. Katı köp dağışı Serpil vilayetinde var. Ýaz aýlarynda Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertlери has ýaramanlaşar diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Bahar faslynyň başlamagy bilen regionda ýagdaýyň dartgynlaşjakdygyny resmiýler hem tasdikleýär. Ýaz aýlarynda uruş has köpeler diýip özüniň gorkýandygyny komandir Allaberän Karýa aýtdy. Şonuň üçin ençeme harby postlar özüniň terk edendigini ol belledi. Benim korkuyorum, sarıdığımdan korkup koymadım, çekiştirmişler, gözüm korkup koymadım, başarı postlanmadan sonra korkup koymadım, ya çıkıvatı sıla köpeledim. Jowzjan vilayetiniň 3 etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Hamyab etrafyny jeňçiler golayda basyp alypdy. Vice prezident general Dostumyň ýol başçylygynda etrafda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdi. Şondan soňra Hamyab etrafyndan jeňçiler ide çekilipdi. Ýöne Hamyab etrafyna jeňçileriň ýene we hem salýanyny komandir Allaberän Karýa aýdýar. Hamyab etrafynyň ilatynyň howpasynda ýaşaýanlygyny komandir ma'lum edýär. Hamyab şoňadan janjalysyny baja goýup gapaýan ýolda aýtyjy gideneken. Vice prezident general Dostumyň ýol başçylygynda Jowzjan vilayetiniň Goştepe we Derdap adly etraflarynda da jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Emma general Dostum idine dolanan badyny jeňçiler bu iki etrafa ýene gelip ýerleşipdir. Akça etrafynda da Awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmege synanyşdy. Ýöne il ýaşullarynyň haýyşy boýunça Awgan güýçleri jeňçilere garşy söwüşmezden ýa çekildi. Jeňçilere garşy göreş alyp barýan Arbeke adly ýerli ýaragyllaryň Jowzjanda kemelendigini Emir Allaberän Karýa aýtdy. Talibana garşy göreş alyp barýan ýerli ýaragyllara hökümetiň kömek etmeýändigini ol öňe sürdi. Ýaragylan Jowzjan vilayetinde temelde Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan oly Murady. Awganystandaky habarçymadyň reportajyny dinlediňiz. Häzir bolsa bildirişimizi dinleň. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda daşary ýurt valutasyny nagt görnüşde resmi ýoldan satyn alyp bolmaýar. Eýem 2 aý bäri resmi çäklendirmeler dowam edýärkä ýurtda daşary ýurt pullaryny gara bazarlarda tapyp bolýar. Bu ýerde daşary ýurt pullarynyň bahasy hem resmi kursdan belli bir derejede tapawutlanýar. Balkan vilayetinde Amerikan dollarynyň bahasynyň paýtagta garanda has ýokary dugaýdylýar. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýew häzirki wagtda Balkan vilayetyna seýahat edýär. Amanmurat ağa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Amanmurat ağa, şu günler Balkan vilayetinde haýsy-da bolsa bir görnüşde dollar sewdasy barmy? Gara bazarda elden dollar satylýarmy? Balkan vilayetinde de
Suhanın Balkan vilayetinin merkez şehri olan Nezda Balkanava şehrinde doğruların Karavağları var. Ol karavağlar doğruların entek barklarında hatırlayan vaktindeki sevdası edilen yerlerde Erahan şehirdeki bağlarların uğraklaşını kolay oltumunu bolup geçiye bir ağrı tapavut. Şol bağlarları bariyer adımlardan asasen dolar satyan veya dolar satın alacak mı deyip soru diye inni şu yerde oğuyluğa geçtir, birliğe geçtir. Dolar satacak mı, dolar satmazcak mı deyip oştuk bilen soru yani. Aman biradağa şunlar şu Qaravağlardaki elden satılan doların bahası neçe? Ben şunu kırıklanıp gördüm mü? Edil 50 doları satın alayanlara dolar sevdasını ediyenler deylik adamlardan doları satın alanlar payitahtaki Aşgabat'taki nırh bilen deneken 4 manat 20 tengeden 4 manattan satına diyen ekeller. Satanlarını olayın payitahtaki birine ağrı tapavuttu. Mesela payitahtta 4 manat 60 tenge satılayan mırza bir dolar derdi 4 manat 70 4 manat 80 tenge aralığında satılayarken senden yarım 5 manada sellem yetken vaktlar var. Valuta çalışığının çäklendirilmegi edilşugun kun Balkan vilayetindaki durmuşa Balkan vilayetinde sevdanın gidişine nırhlara nähili täsir etirdi? Sevdanın gidişine nırhların täsirini asasar etirdi. Sebebi Suheytirktaki dukarlar inni doları haritleri oraya deylik firmadan satın alıp bilen okulur. Son firmalardan satın alayan yazaylarına da onu manadın Qaravağlardaki bir doları duruyan hünnet hesabını satın alayan bu olsa da kımmatçılığa sebep oraya bahalar bolmanını önküsünden 20-40% arasında üytködü bir yerde kozoluk hazırtlar için uğurlanılayan hareketler gözünü tutuyan. Ya da olmasa inni sol firmaların hizmetinden yüze vurup payitahtı Aşgabat'a gidip başarı yurtların Aşgabat'taki sevda merkezlerinden yine şu yerden yeterli bahadan kriyuzu ferişteleri, bu önümleri, yine gayetleri arp kaydiyalar getirmem onu vilayetin Suheytirktaki dukarlarını özlerinden bekhuydunu oyup satyalar. Aman biradağa Balkan vilayetinin yaşayıcıları, yerli yaşayıcılar pul çalışığının çäklendirilmegi umuman şol häzirki iqtisadi ýagdaý barada nähili pikirde? Adamlar bir asasan bolmasa da özleri urrundaşlykda ýagdaýyň kynçylyk öredelliginden nägiliklerini direk gurrun berýärler. Biziň şewda sferasynda da durmuşyň beýlek sferalarynda da duýulýar. Alayda ýurdun başynda yurtlarda okuyan yaşlarını elinden pulu vermekte de ulu döktürüştük kemele geldi. Onun dine şopulu aydalı yurdun başında okuyan studentin atemedi ya olması in kolay hostlarları, babası, maması, atası, enesi aladın bir uğradık biliyane şeyle yazayı ben şahit oldum. Aklı Balkan vilayetinden bunun en atasında yok bir yetim oğlanı bundan 2 yıldır oku uğradıktırlar. Komşu oğlanları, onun atenesinin dost yerleri. Bunlar inden solarman gururun veriyeler. Pulu verip bilen yok diyeler. Sebebi şol okuyan student bilen yakın karınlaştığına güven etken dokument aslında da yok. Bu meclisetten şunu kadar bir uğurlu yolunu tapıp şol okuyan yurdun näki Türkmenleri ya şunu barayan sövdülerleri yere gayrıda yalvar yakarıp gayret et. Böyle şol yetim oğlun okuğun taslamasını başka adamları yalvar yakarıp görürlerim. Yani şunu yarkıyınçılıklarım var. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçirilen töhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanda kirançylyk mövsüminiň başlanmagy bilen suw ýetmezçiliginiň duýulýanlygyny owa zähmetkeşleri aýdýarlar. Liwap vilayetiniň Birata etrawynyň ýaşaýjysy Ogul Gözel Hamadyrýanyň golaýynda ýerleşýän meýdanlary suwarmak üçin hem ýeterlik suwuň ýokdugyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren töhbetdeşligini dinläli. Amderen kenarında otursaňdam suw ýetmezçiligini duýýanyňmy? Elbette duýýas. Atazlar suwsuz gösenýän wagty bolýar. Suw ýagdaýym pesirek. Damba ýagdaýyna seredilse, suw ýagdaýym gowulaşardy belki.
Nasosun hasablamı. O bolar her bölük o Olovadan o daygan birleşikten ya belki daygan birleşikten suvalınca çetki daygan birleşige gelince o daygan birleşin atıllar suval bolince belki daygan birleşige suv gelen ok. Ne sebepkar şu yerde nasosmi? Nasos. Nemçin nasos yetmezlik etti. Yekece nasos var şunun için olmasa. Daygan birleşik önce mi? Yok. 4 kalhoz var o 4 kalhozda yekece nasos suv yağdayı soňky kalgoda gelince umuman atızlar suwsap susuzluktan yer wagtynda suwarylmaýar wagtynda tawa gelmeýär. Şol ulu ziyan adamlara halk şondan gün görýär. Näme şu ýuwuş suwun tutanda gysaýlaram yetmezlik etdim şol ýa bolmasa tomus aýlary şol etaty paxtalaryň buğdaýlaryň suwarylmaly wagty yetmezlik etdim ýa hemişe şo yetmezlik duýýarmy? Elbette şu wagt buğdaýlara suw açmaly bilen suw ýok. Şundan wagt has kösenildi de. Ýuwuş suwuny tutanda has kösenildi. Daygan birleşiň başlyklary elbette suwun gogrunda alýarlar. Ýöne ýeken asasyň hasabynamy. Suw bolanak da. Şu nämçin nasos köpertmek barad alat edilen ok. Ýaşaýjylar ýüz tutan oklarmy? Ýaşaýjylar ýüz tutýar. Ýüz tutanda da ne? Şu nasosyny halkyň hasany gurnalanmaýar, daygan birleşikden hasany, döwlet hasany gurnalanmy şol halkdan pul toplanan wagty boldymy? Suw üçin halkdan pul toplanan wagty bolmady. Nasos üçin. Nasos üçin bolanak halkdan pul toplanan wagty. Yerden şu ýeke nasos bilen gelinýär. Köp ýyllardan näre. Onun nasos näme bilen işleýär, tok bilen? Nasosumuz tok bilen işleýär. Tok getmen bir ötjän wagty bolýar, nasosyň suw çykarman duran wagt. Ýok, o ýagdaý bolanak, nasosyň suw çykarman tok getmezçilik wagty ýok bolanak. Dayhalaryň ýagdaý pesmeýärdi, bir gowy hasylar bilen dayhalar bolýarmy? Gowy hasylar bilen dayhalarym bolýar. Susuzlukdan hasyl alyp bilmeýän wagtynam bolýar. Suw ýoklugynyň hasabyna halk pes hasyl alýar. Ýaşaýyş pes ýagdaýda. Şol suw sebäpli ýaşaýyş pes ýagdaýda. Indi şu öz hojalygyna nähilek täsir etdi, şu suw yetmezçiliginiň milletden ekini öndürip alýarmy? Milletden haýyrlanyp bilýärmi? Dayhançylyk hojalygymyz dayhançylyk bilen meşgullanýar. Elbetde suw zararly pes hasyl alynýar. O ýerlerine de o öý melleklerine de suw yetmezçilik ýagdaýda kän bolýar. Habarçyma Sultan Açylowanyň Liwap vilayatynyň Birat etrawynyň ýaşaýjysy Ogul Gözel bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi aýdyň. Munyň üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, şeýle-de Facebook'ta Azatlyk radiosy we WhatsApp sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweze.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.